Assalamu alaykum dinleyijiler. Hemen şu Muhammed diýojy Awustan ikisinde goýan video roly boýunça bir aýdyrmalar edýär. Muhammed ahiri niýetini aýtdyň ýa. Men seni birleşel diýen aýdamak bolýany lider saýlamaly diýip öz kandidaturan götürilecek bolýan. Dogry seni goldaýarlar mardyr, ýöne o seni aýdýan zatlarynyň dogrusundan ýalany kana. Sen sapara dogry aýtdyň. Daşary pasportyn almak üçin özüň appasyner bolan bolup görkezdi. Ondan ýene bir bar. Şurada balnisalar ýetkenleri özleri kol edip, öller ýa ýaş 60-dan geçenleri balnisa kabul eden oklardy. Doktorlar ama adamlar amkında da olar bil hastaýyny kol edip adam öldürmeler ha bu. Bular ýa boş saatlara edip ýa-da halkyň ýüregini çüzüp panika çözecek bolmady. Anyp bir tahazat ortasına bir plan kesip, plan doktor, plan balnisada plan wagt öldürip durdy. Şuýda paýdanlar. Zema aňyr filan hawalaşýar, söýleýin edil olary azatlara ejdender. Soňra täze jaýlanan ýol köýne baratdan videosyny internetde oýunlap karamak bolýar ýazylyr. Ýatan bendeler bir günne goýda. Sen bular ýalan azatlara edilýär, halkyň arasynda awraýyň aldyryp halky ýyňa çöçek bolýan başga hiç adam ýa. Bulatdan aňyrdan soň gün öýle bakdyň ýa.